Häzir orada gelip eli ýaşlanmady. Davaramyzyň täwäkkärlerini garşylaýan. Şutada duran mehmanlardan haýyş edýär. Ýaşlara ýol bermeklerini, ýaşlanmady iň güýçardy bolarlar. Kahyl Nurali, soğun maýdanlary ýerine ýetirýär. Mehman ýaşlar, hakly bolun. Berekeler. Eli ýaşlanmaz barkly bolsunlar. Görsöklerdiň ötüýüzi bunlar bolsun. Görün goşa ay gelýär. Görün goşa gün gelýär. Bir-birine münasip belbel bilen gün gelýär. Ýaşlanmady soğuna bersäp, dagara bersäp garşylaýar. Ýaşy üçin azaýmaýdymlary Kahyl Nurali ýerine ýetirýär. Doğan garnaşlar, dost ýarlar, şoğun bilen tanhyňat mehman ýaşlanmady aramyda garşylaýarlar. Emmelen ýüreginde bolsa iň süýçi arzular joşurýar. Emmeler ýaşlara barkýarlar, gazy ýerlikde edýärler. Köpüm bile Satanyň gülü gülü, meň ditin bu toý bugun ajaýyp gülü. Aşyk maşugyna goý, dostun bolsun ýene toý, arzu edýär kimmenede. Duynatyň kemen bile, satanyň gülü gülü, meň ditin bu toý bugun ajaýyp gülü. Aşyk maşugyna goý, dostun bolsun ýene toý, arzu edýär kimmenede.